Plaratna şikarhanasynyň sorajaplygynyň operator 20 salam bekserdarmyň ýeten ýerýaty man Şemrawlyň gurbanlygyňyz kabul bolsun näme hyzmat? Sizin kim gutly bärik bolsun. Menne ýüzler aýdymçy. Aw. Menne şu tanadyň meni? Ýok. Ýüzler aýdym. Näme hyzmat? Memelay 56 60'lar näse köp galany görsen içinde. Kalugu Yuri Aleksandr Vasilindrovich. Eşdiýän mayallygyn. Hasabyňyza puluňyz 140.800 manat. O galan näme etdiňiz? Ha? Ýedik. Ýedik. Aga günni dogramyp ýadamadyň? Ýok. Ha? Men taýtdyň, boraz boldy. Ýok. Diýdim. Bolan sag bolun. Dinle agy. Tam bir bolun. Näme günni dogramyp gelmedi. Aýtdym men sana geldi. Eşdiň. Kirsolsa. Altyn asra değişti soraňyz bar bolsa berim ýoksa hamam goýup turupkany. Dinle kirsolsa näme? Näme dogramyp gelmediň diýär men sana. Men wapşe men tanydym, ýüz bar aýdym, sen gowaýdymçy. Türkmen aýdymçylaryň dinleňiz ogady. Ben näblemi bu tiýminle şoň üçin. Tanıyan mı? Öyle sağ olun, tamam, yok. Agy. Aw. Kirsolsan, tanımadın beni. Ha? Mehmet dolaymasa? Dinle, kirmemedin aýaly. Men tanımadın mı? Yusuf men o aýdymçy, var aýdymçy. Başla, altın asra değişti soraňyzam. Nima karpuz var, fasilýam? Ne? Altın asr var ya? Aw. O ikinci etajynda bam karpuz şuma, badat var, fasilýam. Yok, fasilana. Ne zaman, mäş getirdiýdim ha, düýnä üçin getirmedim.